Hey! Näme oturýarsyň gero? Elme Ya. da taýyno. Yok. Ha? Ağam, ben Näme? solo olmadı öýlenjek gel o. Näme diýdiň? Hani gaýtala? Solo olmadı öýlenjek gel. Öýlenmänemgir. Edil. Goýun düşündiňmi? Öňe 2 sagatyň içinde zordan gözläp tapdyk şu gelin sen üçin. Ay. Ne bolsa Türkmenistan'a belli yıldızmaz. Hocim näme diýdiň? Hocim avdim size häzir en görnükli aýdymlaryndan size yerine ýetirip berýär. Dinleň, lezzet alyň ýa-da eziýet alyň. Sag bolun. Lale, lale, lale. Mga saradayda Lale, lale, lale. Di mga nama Lale, lale, lale. Mga saradayda Sıpatyň näme o? We, muňa yssyly ýawaşlyk. Baray sıpatyň çalşy. Bagtly bol inem. Tamadalardan hem haýyş edýän, soňundan hem lewdinka. Naharlar hem iý biçirip oturuvermeliler adamlar. Sag bolam, ýeňiň aýtsyn. Alo. Oh. Ha? Baş gelenler. Sen öldür aymel aýtdyň, ben sana. Ne bolsa öýlenýän ýigidi biziň ajan ýaljak klassdaşlaryny toý mikrofonuna çağırýar. Wajjana klassdaş mı sen? Önkörün yani bolmasın. Baktınız olsun Allah'tan. Ne bolsa durmuşa çykýan ýigidimiň öňkäriniň klassdaşlaryny toý mikrofonuna çağırýar. Balam, şolary çağırmaýmalar o. Görýärmi ozalan toý zordan edip otursa. Bağlama anlatma başlığını çözer da. Vay, başyk gerde kelýän alýa çalçyk diýin aýlo. Sağ ol, sağ ol. Stop. O adresiniz daha çalışan değilsiniz oğlunlar. Batı köşkü değil o bär o götür. Yürü. Eyvah. Ne mi o? Karta vay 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 hele vay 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 kaka vay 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 dede vay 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 Karta vay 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 hele vay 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 kaka vay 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 dede vay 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 kur karada kur jugular boş şunu döküm Zemakin koş mumurda çuf Manisa sır manili true Bana yine gelemem taraf Wow oh my god Verdim edip diye Huizad is the best Barası düşünümek neymiş Şemi bir kuruluş örf bir Türkmençe Harpuktan idireyn sana barçemçe Koynak yedim Yürü adam çatan eder. Ole. Ey, ervetkin olar daqı. O, başlyk. Öýlenýäniň hem şumy? O, başlyk. Yüzün garrenim pordan jorap ýaly. Şundan başga da tapmadyň. Owa, başlyk. O bolsa sana ýetirmezdilerle. Ne bolsa ştaýda. Öýlenýän ýigidimiň ajan ýaljak başlygyny. Ajan ýaljak başlygyny toý mikrofonuna çağırýar. Öýlenýän ýigidimiň ajan ýaljak başlygy toý mikrofonuna açdyrman gelmeni sizden haýyş edýär. Sen bile soň gurulşar. Hormatly toýa gelen süpük mehmanlar. Sizin şu taýdan ýok bolmagyňyz üçin 5 minut wagt berýän. Başlyk. Akmurat. Ha başlyk. Siz de urwan boluyn başlykça. Elbetde üç göreýdiňiz diýen ha. Wah, bu kurtucuňy söýleseňiz de anam. Şunağa işe gelip bermeliler. Közenip gelipsiňiz däro. Hani Yine. Kurtucuňy söýleseňiz bolmaýarmy? Ha. Size dönüyün başlık. Barlığınıza şükür.